Türkmenistanda söýgüller gününi bellemek däbi berk ornaşdy we soňky ýyllarda hasam ýaýbanlandy. Emma şol Türkmenistanlylar üçin bu halkara bayramçylyk senetini bellemek mümkinçiligi ozalkysyndan has çäkli görünýär. 14 fevral söýgüller güni tutuş dünýäde bolşaly Türkmenistanyň şäherlerinde hem gyzyl reňkli ýörekler we gül desteleri köçelerde hem dükanlarda gözeýilýär. Şeýle sowgatlary alyjylar tarapyndan talap artýar. Türkmen wasynyň we awazanyň sowda merkezleri her türlü güller, ýumşak oýunjoklar, ýürek şekilli atkritkalar ýaly türlü sowgatlardan doly. Dip yerli habarçymyz 14 fevralda gurrun berdi. Türkmenistanlylar ýurtda ornaşan bu gün batar bayramçylygyny ençe meýilbäri uly höwes bilen bellep gelýärler. Bir-birine sowgat berýänlerdiň öwri ýaşlar we ýetkinjekler bolman, eýtem gül we sowgat satyn alýanlaryň arasynda orta ýaşly adamlar hem köp duş gelýär. Emma Türkmenistanlylarda söýgüller gününi öz üstlegine göre bellemek üçin mümkinçilik şol köp däl. Balkan vilayetinde akşamlarına köçe çıkmak qadağançılığı saklanýar. Bayramçylyk bolsa da Süýül deňiz ýaky şäherleriň ilaty akşamlaryna komendant tagyny meňdes bir çäklendirmäniň astynda galýar. Dip habarçymyz aýdýar. Balkan vilayetiniň şol sanda Türkmen başynyň polisiýasy şäher ilatynyň akşam saat 21:00-dan soň köçe çykmazlygy talap edýär. Akşam köçe çykanlar saklanýar we olaryň dokumentleri barlanýar. Yerli ýaşaýjylar şol bayramçylygyň ozalklaryndan ören öçükdi geçýänligini aýdýarlar. Söýgüller günü geçen ýyl ýary gece 14 fevrala geçen badyna şäherde ýürek şekildäki ot ýakylyp ulaglardan köçeler doludy. Bu ýyl bolsa şäherde hamana suw sepilen ýaly dymyşlyk, artykmaç hereket ýok. Söýgüller biri-birini imoda ýa-da SMS arkaly gutlaýmasa, olam kadaly işlese ne ýaxşy, bolmasa gadymy döwürdäki ýaly tanyş üstü ýa-da poçta arkaly hat uğradaýmasak. Dip Türkmen başynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Katolik hristiýanlaryň bayramy keramatly Valentin güni Türkmenistanda halk tarapyndan bellenilýän bayramçylyga öwrildi. Okuw jaýlarynda okuwçylar birek-biregini gutlaýarlar, atkritka we sowgat gowşarýarlar. Ozalky ýyllarda bezilen restoranlarda we kafelerde akşamlaryna toý şagalanlar geçirilipdi. Emma soňky wagtda ýurtda ýyl içinde halanýan bayramçylyklary çäklendirmek tendensiýasy gözeýilýär. Şol türkmen häkimetleri ýylatyň täze ýyly bellemek mümkinçiliklerini hem dürli çäklendirmeleri girdipdi. Türkmenistanyň hökümeti buğdoýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş narhlaryny 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap 2,5-3,5 hektar aralygyna ýokarlandyrdy. Ýöne bu ýagdaýa paralel döwlet dukanlaryna ilaty ýeňillikli bahalardan hödürlenýän subsidiýalenen unyň we paýta ýagynyň bahalary hem gymmatlady. Täze bahalara laýyklykda buğdoýyň 1 tonasynyň döwlet satyn alyş narhy 800 manatdan 2000 manata çykaryldy. Şeýle-de naq paýtanyň 1 tonasynyň bahasy ýygyn möhtemine laýyklykda mundan öňe 1355-1500 manat aralygyna bolsa üstümizdäki ýylyň hasylyndan başlap naq paýtanyň döwlet satyn alyş narhy 4550-5000 manat aralygyna kesitlendi. Ýüpek paýtanyň 1 tonasynyň döwlet satyn alyş narhy mundan ýygyn möhtemine görä 1820-2000 manat aralygyna-dy. Soňky bahalar bilen ýüpek paýtanyň döwlet satyn alyş narhy 6100-6700 manat aralygyna kesitlendi. Täze bahalaryň oba hojalyk önümlerini öndürüjileri öktisat taýdan höweslendirjekdi gaýdylýar. Döwlet harmanyna buğdoý hasylyny tapşyran daýhanyň üstümizdäki ýylyň hasylyndan başlap öňkü bahalardan 2,5 hesse töwregi has köp girdeji gazanmagyna garaşlýar. Paýtaçy daýhanlar öňkü bahalar bilen deňeşdirileni 3,5 hesse töwregi has köp girdeji gazanar. Türkmenistan 2018-nji ýyla çenli buğdoýyň 1 tonasynyň döwlet satyn alyş narhy 400 manatdan saklanyp galypdy. Şonu bu bahalar 2 hesse töwregi ýokarlandyrylyp 800 manata çykaryldy. 6 ýyl töwregi soň ýene 2,5 hesse göterilip 2000 manata çykaryldy. Ýöne buğdoýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş narhlarynyň göterilmegi bilen buğdoýdan we paýtadan alynýan önümleriň döwlet dukanlaryna subsidiýalenen bahalar hem ýokarlandy. Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyna habarçysy vilayet häkimliginde 14 fevralda geçirilen bir duşuşuga salgylanyp mundan welek döwlet dukanlaryna ilaty ýeňillikli bahadan hödürlenýän unyň 50 kilogramynyň bahasynyň 225 manat. Birinji sort unyň bahasynyň bolsa 200 manat hökmüne bellenenligini habar berdi. Mundan öňe döwlet dukanlaryna subsidiýalenen unyň 1 kilogramy 1 manatdan satylýardy. Raýatlar 50 kilogram un üçin
50 manat meşberine tölegü şelilikde döwlet satyn alyşlary 2,5 esse ýokarlandyrylan unyň ýeňillikli bahasy 4,5 esse töweregi gymmatlady. Balkanly ýaşaýjylar hususy sewdada 50 kilogram unyň bahasynyň 800 manata çenine çykanyny aýdýarlar. Ýurdun buğday meýdanlaryna ekilen güýlük buğday üstümizdäki ýylyň tomsuny ýetişýär. Gowaçy bahar aýlaryna ekilip güýz aýlaryna hasyl berýär. Pagtanyň döwlet satyn alyş narhynyň göterilmegi bilen döwlet dukanlaryna azyk paýlary hökmünde ýylat höýdürilýän arassalanmadyk pagta ýagynyň 1 litriniň bahasy hem 25 manat hökmüne belenildi. Bu ýagdaýlara paralel çörek we çörek önümleriniň bahalary hem göterilýär. Balkanly ýaşaýjylar döwlet dukanlaryna 50 teňe bolan bu hanka çöregiň bahasynyň 4 manata çykarylanyny aýdýarlar. Hususy sewdada çöregiň bahasy has ýokary bolmagyny galýar. Hususy sewdada ozal 5 manat bolan çöregiň bahasy 15 manada çykdy. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli alyjylary sitirleýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň ýanwar aýynyň başlap zähmet haklary, döwlet kömek pullary we pensiýalar ony göterim ýokarlanyny, ýöne yerli ýaşaýjylar zähmet haklarynyň göterilmegi bilen esasy iýmit önümleriniň bahalarynyň efesi gymmatlaýanyny aýdýarlar. Balkan welaýatyna habarçymyz şenbe we ýekşenbe günlerine 10-11 fevralda Türkmenistan şäherine hususy sewda nokatlaryny unyň birden ýitirme bolanyny habar berýär. 9 fevralda geçiren hökümet mejlisi ýurdun oba hojalygy pudugyny täze özgertmeleri wada berdi. Buğday pagty azyk senagaty maldarçylyk we guşçuluk pudoklary öşeýledi. Oba hojalyk tehnikalaryna hyzmat ediş edaralary Oba hojalyk ministrliginiň bölünip aýryldy. Täze ütkütmeleri laýyklykda türkmen gally önümleri, türkmen pagty maldarçylyk we guşçuluk senagaty, azyk senagaty hemde Türkmen oba hyzmat döwlet birleşikleri döredildi. Şeýle bu mejlisiň dowamyna Türkmenistan 2024-nji ýylda oba hojalyk ekinlerini ýetişdirmegi hemde pagty önümçiliginiň meýilnamasy tasdiklandy. Türkmen pagty döwlet birleşigi pagty çykaryşlary tohum bilen Türkmen himiýa döwlet birleşigi mineral dökünleri bilen Türkmen oba hyzmat döwlet birleşigi bolsa oba hojalyk tehnikalary bilen öpçün eder. Şeýle hökümet mejlisine Türkmen pagty döwlet birleşigine hemde welaýet häkimlerine 2024-nji ýylda ýurt boýunça 2100 tonna pili öndürmegini öpçün etmek tapşyryldy. Ukraina goşuny ýaragly güýçler bilen Harw aňta ullugynyň bilelikde urunan operasiýasyna basyly bolan Krim sewtiniň Gary deňiz kenaryny ulu Rus kämisini ýok edenligini aýdýar. Ukrainanyň ýaragly güýçleri Harw aňta ullugy bilen bilelikde basyp aljylary degişli ulu desant kämisini Sezar Kunikwi ýok etdi diýip Ukraina harwlarynyň baş ştaby 14 fevralda aýtdy. Geminin Alupka şäherçesiniň goraýyny deňiz pilosy uçarlary bilen urulanyny gaýdalýar. Kremlin medeniýet sekretary Dmitri Peskov Ukraina tarapynyň beýanatyny garasy ýagdaýda badabat tasdiklap bolmaýan habary düşündiriş bermekden ýüde gurdy. Emma Orsiýetiň Goranmak ministrligine ýakyn Arbar Telegram kanaly jikmejik maglumat bermeden bu hüjümi tasdik etdi. Telegramda aýratenlikde ýerleşdirilen maglumat görnüşinden Ukrainanyň deňiz pilosy uçarlarynyň hüjümini görkezýän video bilen utgaşdy. Harw aňta ullugy bu operasiýanyň Magura we 5 deňiz hüjüm dronlaryny ulanýan 13-nji topar. Ýörüýte güýçler bölüm tarapyndan amala aşyrylanyny aýtdy. Sezar Kunikwiň çep tarapyndan agyr deşikler döredi we ol çöküp başlatdy diýip Harw aňta ullugynyň beýanatyny aýdylýar. Bu gäme atda kalan Rus ofisiýeriniň alaýyk 81 ýyl mundan ol öldürilmegi simwol häsiýeti eýe bolup durýar diýip Harw aňta ullugy 1943-nji ýylyň 14-nji fevralynda Sowet deňizçileri Gary deňiz kenarlaryna geçirilen wagtynda öldürilen ofisiýeri nazarda tutup aýtdy. Şeýle-de Ukrainanyň Harw aňta ullugynyň aýtmagyna görä Russiýanyň gemide diýrik alanlary halak etmek üçin eden işleri şowsuz boldy. Emma Orsiýetiň anonim 2 mayor Telegram kanaly gemi ekipasynyň diýirdigini öňe sürdi. Bu kanal öz habarlaryny howpsuzlyk edaralaryna ýakyn çeşmelere salgylanyp çap edýär. Bu gemi Orsiýetiň 2008-nji ýylda Gürjistanyny amala aşyran Harw operasiýasyna gatnaşdy. Siriýadaky çaknyşyklara gatnaşan Rus Harw toparyny öpçün etdi we Russiýanyň Ukraina edýän hüjümine gatnaşdy. Russiýanyň iň uly desant gemileriniň biri bolan Sezar Kunikw 1986-njy ýylda Polşanyň Gdansk portundaky gemi awatlaýyş kärhanasyna guruldy. Oňa onlarça tehnika we 300-den gowrak esker ýerleşdirip bolýar. Geminiň adaty ekipajy 87 adamdan ibaret.
Bu gämi 2022-nji ýylda Ukrainanyň Berdyansk portyna edilen Ukrain raketa hüjümünden ziýan gördü. Ukrain güýçleri geçen hepde özleriniň Russiýanyň raketa ýaragly Ivanovets korvetini Gary deňze gark edenliklerini aýtdylar. Bu operasiýanyň hem Magurowga 5 pilotsuz uçurlaryny ulanýan 13-nji topor tarapyndan geçirilenini gaýdylýar. Ukraina dekabr aýynda öz atan raketalarynyň Russiýanyň Krymda saklaýan ýene bir desant gemisini uranlygyny aýtdy. Magurowga 5 drony deňiz awtonom gorugçusynyň uçurmansyz robot enjamynyň 5-nji görnüşiniň gysgaldylan adnaňla diýer we geçen ýyl ulanşa giredildi. Bu dron aýdylmagyna görä ýokary tezlik gemisini çalymdaş bolup, onuň iň ýokary tezligi sagatda 80 km çenli baryp getdi. Şeýle-de bu dronyň 320 kg çenli ýük göterip bilýänini gaýdylýar.